Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow geçen döwürler bize beýik ussatlar berdi. Biziň Nesimi, Yunus Emre, Garajowlan, Andalip, Magtumuly, Morla Nepes, Zelili, Seydi, Malla Täsmiradow, Bäşim Nurali, Berdi Kerbabayew, Weli Muhadow, Izzat Glyjew, Alty Garliýew, Nur Halmammedow, Gurbannazar Eridiw ýaly köp sanly beýik ussatlarymyz bar. Biziň wezipämiz olaň ýoluny dowam etdirjek ýaşlar taýýarlamakdan we terbiýelep ýetişdirmekden ibaratdyr. Giderin uzakdyr ýollar, söýerin işlärin, ağlap gülerin. Kim men, näme gadim dünýäň ýüzünde? Men bulary ölemden soň bilerin. Gurbannazar Eridiw 1940-njy ýylyň 1-nji martynda Göktepe trawynyň Söğütlü obasynda Aziz Hümmedowyň maşgalasynda Abdulaziz agaň maşgalasynda dünýäni. Aziziň kärim gollumçylyk bolan soň olar Ahaly vilayatynyň dürli ýerlerinde Büzmeýünne, Tejenne, Gäwürse, Kukurt zawody diýilýän ýerde gumyň içindäki Gowşok gyzyl takrowada işlemeli bolýar. Şahyryň dowlan wagty olaň maşgalasy Söğütlü obasynda ýaşapdyrlar. Seher turup silüdüňe dünýäni. Seher turup silüdüňe çağaňy. Päkliginde bolup bilseň şonça bol. Sen sanama gara taçyň agyny. Sen sagaman örenüňe monça bol. Bir hemmämiz şatlyk içinde bolduk. Şoň üçin meşdip ine şunça ýol. Şat günleriň bolmanyna gaýlanma. Şat günleriň bolanna monça bol. Goňşyňy gozgama gösmesen goňşyň, goý ösmesen sen ölçerme oduňy, aýaklaryň äçek, ädimin ädir, görüşleriň görer görjek zadyny, seher turup silüdüňe dünýäni, giňliginde bolup bilseň şonça bol, bu dünýäge mahsus ähli zatlaryň senden sowlup geçmeýärne monça bol. Erwet bor bu bagly geçdi deňden, bu ýagyşlar seniň üçin ýagmasa, bagy iki ýana bulany tupan. Gerul çygy ýüzlerime degmese, beýhulysyp gezip gitse deňden, ördökleriň ýyllar kimin hatary, seni gozgamasa beýik ýaşaýsyň, südülen hem südülmedik mataly. Şoň üçinem silýüňe dünýäni, ödüň hakda, goňşyň hakda pikir et. Bu dünýäge mahsus ähli zatlaryň senden sowlup geçmeýärler. Söğütlü, edi diyarım. İmamat zatlaryň undulşýaly, senden aýra düşüp unmäşil ýarym, ahyr üstünden sallym men ýoly. Şahyryň atasy Hümmed ağa ilişinne ulus ýylaga hormata münasip bolup, adamlaň toýuna ýasyna ýaraýan adam bolupdyr. Şahyryň dergärçilik sunuwatyny el alandygy barada oňşy ýatlanmasy şaýatlyk edýär. 1956-57-nji ýyllarda men Kejejik Gülýaka ýasadım.
şo Gülyaka ilki mektep okuwçylarynyň bütün saýaw sergisinde, soň bolsa Hindistana uğralan bütün dünya sergisine gatnaşdy. Bana yeten habara görä Gülyaka ýygyna gaýdyp gelmedi. Şahir şu waka bagşlap Gülyakam diýen goşgyny ýazýar. Nirede meniň Gülyakam? Haýsy ýerlerde ýörsuň? Bambeýde mi, Delide? Niçik sergide dursuň? Şahirin ayaly halyna bat, öz ýatlamasyna şeýle ýazýar. Men Gurban Nazaryň öz eli bilen ýatan şaýteplerini syňlamdy. Oň özüni bütünlüý zergärçilige bagyş etmäligine kynanýan. Goşklaryny kamda bolsa, oň zergärçiligi halis ýürekden baş goşmanlygyna begenýän. Ol gelin gyýlan şaýteplerini öwrenilmedik tarih, açylmadyk beýiklik, öz ornuny göterilmedik synwat gazaplardy. Kümme daga uruş döwründen başgalasyny eklemek maksady bilen häzir bizim şäherine göçüp gelýär. Demir ýol mendilinde çaýhana we dükan açýar. Gurban Nazar Ediýew öz atasyndan diňe bir dergärçiligiň iňçe tilsimlerini öwrenmän, eýsem adam kärçilik kada kanunlaryndan öwrenmegi tebigidir. Ol atasyndan sadalygy, pespälligi, ýyly ýagşylyk etmegi miras alypdyr. Ümmedaga özünün akly, paýgasy, agraslygy bilen Gurban Nazaryň häsiýetine, garaýşyna, terbiýesine uly täsirini ýetiripdir. Ol özünün altyny, aýratyn mähir bilen söýüpdir. Sebäbi Gurban Nazar kiçiliginden özünün ýeti zehini, mulafatlylygy, häsiýetiniň ýumşaklygy, ene atasyna mähremligi bilen deň duşlaryndan tapawut bolupdyr. Onun kiçi çağalara mahsus bolmadyk düşgülük, ýatkeşlik bolupdyr. Gurban Nazaryň dünýä garaýşynyň kemale gelmegine kakasy adyda ulu orun eşdiler. Oğlunyň ilmli bilimli, belen da adam kärçilikli bolmagy üçin ol köp zehinni sindirýär. Gurban Nazara elbetde tebigi zehinem merlenler. Ýöne kakasynyň söze sada bolan söýgüsini oğluna da geçirip bilipdir. Bu arada Gurban Nazar Ediýew özüniň Nesiller poemasyna da beýan edýär. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk zamanasyna hormatly prezidentimiz sunwat dünýäsine aýratyn sarpa goýýar. Aşgabat şäheriniň iň görnükli ýerine Alham seýilgäki düredildi. O ýerde onlarça sunwat ustaatlarymyzyň ajaýyp heýkelleri bar. Türkmenistanyň halyk ýazajysy Gurban Nazar Ediýewiň heýkeli seýilgäke baran adamlara paýhas setirlerini paýlap oturan ýaly. Şäherimiziň iň ogudan köçeleriniň biri Gurban Nazar Ediýewiň adyny göterýär. Howa, şahyryň sarpasy bugün belentden tutulýar. Sunwato medeniýete aýratyn sarpa goýýan, sunwat köňülli gahrman arkadagymyza biziň alkyşlarymyz çäksiz. Türkmen medeniýetini, sunwatyny dünýä çykarýan hormatly prezidentimiziň jany sag, ömrü uzak, belent başı aman bolsun. Tutýan tutumlary hemişe diňe rowaşlyklara beslensin.
Aslında madam asuda asman o menin vatanım Türkmenistan'ım Gülletin gülaştan gödel Aşgabat Dostluğa çağır yar dünya halkların Kadim debi bu bahtiyar Türkmenim Oymadam yanlansan bir taraflı gaydımı Belente parlatın dostluk baydağı Şöhret ile gayret ile alkış ile arkada Türkmenistan bir taraflığın mekanı Yaşa ata vatanın bakı Bakta yetenim Türkmenistan bir taraflığın mekanı Yaşa ata vatanın bakı Bakta yetenim kaydır yar gelir vatanım Dostluğuna açıkıdır güler yüzün kucağın Toy toylu yar yazıp Türkmen saçağın Türkmenistan bakı bağıtım diye bir kusanın Öteşleri bağıta rovan arkada Yurt bahtiyar iller aman arkada Asman ay nuri, nurlu günün yalkımı Arkada cem eylep ediz halkını Şöhret ile, gayret ile, alkış ile arkada Türkmenistan bir taraflığın mekanı Raymoy yetye berat neye Bizim yamaya Türkmenistan İstiskas olmasan Aşgabat Miren нет народа дружнее И пуславится имя твое Arkada My land is so wonderful and bright, full of colors and beautiful sights. We are grateful to you, Arkada. Turkmens are so friendly and so wise. Such a great friend to live on this land. It's my motherland. Yaşa ata vatanın bakı, bakta yeterim Türkmenistan bir taraflığın mekanı. Yaşa ata vatanın bakı, bakta yeterim faydalı yar gelir vatanı. Gurun diyen bir şığırlar var. Şığırlar toplumundan bir bölük. Gurun. Şonu şeyle bir jay gurun. Şonu durnulan qanatı degsin pencereti giyin olsun diye. Ol şu atqı döwrümizde qahraman arkadağımızın bize gurup berýän owadan jaylarynyň watpyny diye. Şonu netillere sargı diye. Ine şu şu zamana geldi. Mehriban arkadağımızın bagtiyarlyk zamanasyna gurbanadyr edidifin bize arzulan zamanasyna owadan jaylar gurulýa, olarda bir ýaşaýar. Adamgat aňynyň arşa göterilip, onun hyýalyny bilýän mahali, kiçi döwletleriň ula öwürlüp, ululong asmana galýan mahali, unudun, oňjak aladalary, ýurdun bir maksatly ýoluňda ýörüň, kitap okan, edin belent arzular, täzäni gurun, şäher gurun, penceresi giyin bolsun, Feher gün şähere başyny egsin, binýady berk, belent jaýlara, awara durnolaň ganaty degsin. Köçeleri al sapaktan başlanıp, uzap yeni al sapakta otursun. Adam şo köçeden uğrasın dünya, hem şo köçe bilen dünya getirsin. Bagtly bolar, şeýle şäherde ýaşan,
Kaygı düşmez, gussa düşmez yadına. Siz onu giyin vurun, siz belent vurun. Gün şehri diyer yağlı adına. Hovalı köprüler bina edilsin. Yengil bolsun onun münüp düşeri. Ol bir yönü möne köprü olmasın. Yağda salsın temil elem koşarı. Ol bir yönü möne köprü olmasın. Ayağın bir kurup yerin şarına. Dursun ol adamlar geçsin üstünden. Düşünüşmek için biri birine. Kurmak için bu dünyaya geldik biz. Kurmak için bu planeta giyin olar. Bizim kemmemizin bir mehrivanımız, bizim sın enimiz, yer sarımız var. Tekerler oyunup aydımlar bilen, hatar düdüp iyice taraf görürsün. Bu planeta dursu bilen zosunlu, kurlusuk meydanı bolup görünsün. Gönü olsun hatarlarımız elmidam. Ol ank etsin dünyanın ustalarını. Oy olur şu hatarlardan alsınlar. Gönülük ölçeğinin nuskalarını. Barzat geçe bu dünyada özgürüm. Yıllar kuğratcalar Almanın narı. Dine barzat bu dünyada bakıdır. Ağımızın yüreğimizin hüneri. Dine bir zat bu dünyada bakıdır. Ağımızın, yüreğimizin hüneri. Şahirin ömrü ikidir diyorlar. Şahirin ömrü iki derler de bakıdır. Bakıdır mehribanlar. Sebebi olur yürekte yaşayarlar. Yürekte ornalyarlar. Kurbanlar bizim yüreğimizde yaşıyor. Şu bir meydan mı? Sığırlı meydan. Gazıklılar, diyen gazıklı. Muna hüvüs ediyenim ken. Muna kanat kakyanım ken. Amtalyan çen. Yöne şu gazıklı meydana gelmegim gerek. Sesini estirbilmegim gerek. Bariyle bilmegim gerek. Gelmek içinim bir sebepler gereken. O sebepler dörü diyenlerim yönükü adamlar değil. Olur merdem, soğumardam, ägirdim. Umuman insana verilen ehli yukarı hayatiyetlerin hemmesin dünyasını cimleyen adamlar. Şu sığırlı dünya, sığırlı aleme ne hile edip gelenim olsam çıyıklak geldim mi men, kapısını açık geldim mi men, bilemok yöne sonu söyleme gelmeme iki tane bir insan sebep oldu. Biri kurbanlar ediydim. İyi veren vasulamın ne taptığını bilemok. Yöne çolu vaadın özüne okuyuculara yaracaktığını aytti. Son yalan kahraman, mehriban arkadağımdan onu alıp götürdü. Demek dünyanın belentliğini, bağlılığını, sığınmazlığını, ovazlılığını, aydınmallığını, sağlılığını dürü diyenler büyük insanlardığına men şu at göz getirdim. Şoň için şu sığırlı dünýäden
Ne balan olsun. Sunnon sağan alınmay, can alınmay, bilemok. Yöne kurbanlılar ul sebep bolle. Kurbanlılara ne 4 tancak, 4 dersan boşulu, bukcan yolladım. Men asgava doğrun adamım der. Gelinim adam der. Irdaklayan kapısına son adamım der. Sonra 4 tane boşuyum. Birine şeyle tetirler var. Küyüyen Sehranım yaşlı yayladın. Küyüyen takırın ardu kaynadın. Söyyen saylı köynük yal atman. Yok çeri del. Altın benim batyanım. Şu tetirleri kurbanlar göhünü çayla meni sügret elimde getirdi. Vaqt geçti, bitti. Hormatlı prezidentimiz, kahraman arkadağımız, zihin sahirin oğlan huvadını devam ettirdi. Son için gelin, birekten yalkanandan olalım. Birek pina olalım. Birek koltu olalım, yardım olalım. Kurbanların odan yürek yali, yürek. Kurduğunuzda urttursun mehribanlar. Odan yüreğin olmasa, seni özün şahir kan, yeni var şahiri getirecek olup can çekmezsen. Yine beyiklik nereden geliyor? Son için birek yakın bolmağı men ünleyen mehribanlar size. Birek söy olun, sapa olun, pena olun. Şiirde kurbanlara yadan musuyumu okay. Diyeler Türkmen'in şahir şodi. Diyeler ötmeyecek adını oydu. Sığırgıt aleminin odur oydu. Kurbanlar. Ödüm bilen gelenler. Manıdıdır. Uzak ömrü alıslık. Sözdün ağrımına bağırdır. Ağırlık. Giyiniz tehramı da berilen ağraslık. Kurbanlıdır. Güydün bilen gelendir. Vatanı bağışlan, sığırlan koy. Asmanına durnusu, kölüne koy. Koşkuyuna koşulan, fücülük suy. Kurbanlıdır, üdüm bilen gelendir. İkbalımdır, uğadımı görmegin. Asıl sözdün, denetin dörmegin. Beyiklerin yollarından yürümegin kurbanlıdır. Düdüm bilen gelendir. Ömrün baki. 35'lep onsa da. Duyun yoktur. Pürüpürle dolsa da. Gürrün borcumdur. Ne hal bolsa da. Kurbanlıdır. Sözüm bilen gelendir. İyili doğulunun iyil danalığı unutmazlar olur. Bar yallın mı? Asman giyinisliğinin gök mağuluğu. Kurbanlıdır. Güdüm bilen gelendir. Barıp duruz öz oturun doğuluna. Muğa yaşlar yol koyandır.
uğruna. Bilyen näldir öýtme, gödelem muňa. Gurbanalar, sözüň bilen gelendir. Gurbanalar. Her bir goşgymda, her bir setirimde ýatlaýandyr. Özüňe ýagşylyk edeni unutmak türkmeniň häsiýetinde ýokdur. Gurbanalar, isteýändim men owazymy. Istirýändir. Men hiç wagt gidip bilmem. Gitmek üçin gelmedim. Men hiç wagt yetebilmem. Gitmek üçin gelmedim. Bu dünýäge gelenleriň birdirin çyny bilen. Menen atym agdyrmada durur kılçım kayını bilen. Asman yıldızlarda op munna gara yer ýasada. Esiderler, estirerin geler durur. Meriň tedim. Sağlar. Odan dünýäde ýaşatýan ididar kadağımyzyň ömrü uzak bolsun, jan sag bolsun, başı dik bolsun. Şular ýaly ägirtlerimizi tirsegine gallyryp, öz şuun kinesillere tanıtmagy oň üçin hakyky arkadaş bolmaly. Arkadaşymyzyň ömrü uzak bolsun. Ýaýladaky inäniň hudusy 89-njy ýyl aprel aýyna ilkinji gedek ýadga geçiripdik. Şulaydymy? Birinji gedek men özüm ýerine ýetirdim. Türkmenistanyň halk artisti Daňatar Hydyrowyň sadyna gatyr gowaýdym molly. Ne edil şuun bilen şoўny ýatlasak 30 ýyl mundan öň aýdyp durun şulaydymy? Şugun size ýene de şuny täzeden aýdyp bermek maksadım. Günler aylara bakar, aylar yıllara bakar. 18'in doldurup firdarım ata çıkar. 18'in doldurup firdarım ata çıkar. Zahidliğin yaşına ışık kaynar düşüne. Obamızın kızları seni görür düşüne. Yarın gelir yanına, enin gelir darına. Sen bana az bakarsın, köp bakarsın yarına. Sen bana az bakarsın, köp bakarsın yarına. Kış yağda tesin boşur, bahar kösüp yetişir. Gelin kaynım kevağıt, aratina toğ düşür. Malın göğünü yağlarda, nalın göğünü sözlerde. Menin göğünüm sennedir, senin göğünüň düzlerde. Menin göğünüm sennedir, senin göğünüň düzlerde. Sorama duşun yerim, bana
Türkmen Devlet Medeniyet İnstitutu'nun Kino ve Teleradio Sanatları Kafedrasyonu müdürü Tehragül Canmamedova. Bahar Patlı'nın ilkinci günü. Bugün baharın, juwallığın toy bilen birlikte bizim söýgüli şahyrymyz Gurban Nazar Edidow'un 80 ýyllyk toy münasibetli paýtagtymyzyň merkezinde ajaýyp dawara geçirilýär. Şu dawara bilen utgoşukly görşüňiz ýaly daş töweregimizde şahyryň eserleriniň tergisi hem görkezilýär. Bahar Patlı'nın boşlukçысы, Büyük Patlı'nın vasıfçısı, atlağa durmuşun vasıfçısı hataplanılan Gurban Nazar Edidow bizim her birimizin kalbimizde yaşayış töýmegin, gözel bolmagyn, näzik bolmagyn, birek-biregin gadryny bilmegin nusgasy bolup Gurban Nazar Edidow'un şygyrlary ykbal bolup ýaşaýar. Toy gününe aýdylýan iň gowy gutluklarda Gurban Nazar Edidow'un sözi ýatlanýar. Bahar Patly her ýyl dolananna, bahar meýlisine çykdan teýrana Türkmen sahrasynyň ağlar gulleri diýen owat bilen, teher bilen aýdym bizi garşalýar. Biziň dünýämizi aýdyma dolduran, biziň dünýämiziň gözelligini adaty zatlardan gözelligi duýmaga ýardam beren, biziň ýaşaýyşymyzy gözelleşdiren şu beýik insanyň şygyryetiniň toý bugün bütün ýurdumyzda tutulýar. Biziň şygyryete, sunwata beýik tarpa goýan Edid arkadagymyz Gurban Nazar Edidow'un dörejçiliginiň galkynmagy üçin, onuň eserleriniň ýangadan çap edilmegi üçin, onuň heykeliniň paýtagtyň merkezinde lowurdap durmagy üçin uly alada tagallalar edip bize täze serpaýlar ýapdy. Edid arkadagymyzyň sunwata, edebiýata bolan söýgüsiniň netijesinde Gurban Nazar Edidow'un dörejçiligi bugün ilmi taýdan öwrenilýär. Onuň çeper dörejçiligine dünýä derejesinde beýik baha berilýär. Şu günler şahyryň dörejçiligini uly tarpa bilen ýatlanylýan günlerde bir Edid arkadagymyza sunwatymyzy, edebiýatymyzy dörejçileri, beýik merdana ogullamyzy ýatlamakda, olaryň dörejçiligini düýpli öwrenmekde döredip berýän ägirt uly mümkinçilikler üçin hoşallygymyzy bildirýär. Gözellige tarpa goýan Edid arkadagymyzyň jany sag, ömrü uzak bolsun. Yetip gelýän Benanlar bayramy, toy bayramlarymyz gutly mübarek bolsun. Toylarymyz toylaşsyn. Nurberdi Pomman gördük, Çarta Esmemedi gördük, gaty belli adamlar gördük goly. Gurban Nazary görüp bilmendirinde. Ýöne men şu institutda gelemde Gurban Nazary söylemeýän, Gurban Nazary gowurmaýan, onu söýmeýän adam ýok. Şeýle hasap edýän bizim türkmenlerimiz daşary ýurtlara da gowurlýar, onun kitaplary terjime edilip ýaýran kitaplary bilen tanalýar. Taliplam Gurban Nazar barada gatykän dörejçilik kompozisiýalaryny ýasadylar. Ana şu günde Gurban Nazara bagyşlanyp diploma çykan okuwçylar diplom işlerini işläp oturýarlar. İki bolup hem Gurban Nazar hem Nurhal Mehmet ikisi bir ýerde bir maslahatlaşyp duran ýaly, oturan ýaly ki onun bir akademiyada goýmal etdik şu oturyan oturgusyny her bir adam baryp bir surata düşer ýaly edip şumalýa otur nesip bolsa basym gorarsa onuň şu kitaplarda okamdy Gurban Nazary da gatykän oturar ekenler her oturan ýerlerine de şu dörejçilik barada, döretmek barada gatykän jedelleri bolýan eken şu jedelleriň birine biziň kärmeli bilýän ekenler de şoňdan men haýran alymdan relief diýe, barelief diýe, gorelief diýe şu illatlarym şu jedeliň arasynda goşup gaty uly gurrunlar geçýän eken mozaika ýa-da vitraj şu zatlary gatykän ulan ýany eken biziň suratkeşlerimizin hem uğrundan gaty köp bilýän ekenler şu döwrüň ýaşlary. Hormatly prezidentimize sag bolsun aýdýan, hormatly prezidentimize şu alyp barýan işlerine uly üstünlikler arzu edýän, jan sag bolsun, ömrü uzak bolsun. Gurban Nazar Edidow'un şygyrlaryny hemişe diýen ýaly adamlary ýagtylyga alyp barmak, gowuluga çagyrmak niýeti bar. Megerem şoň üçin bolsa gerek, her döwürde şahyry aýratynam ýaşlar gowurýar. Tibabi ýaşlar bir hil täzelik isleýärler, hem öňkü zatdan alyp soň täzelige gidenlerini hyjy isleýärler. Hemme paýhaz şol hyjy Edidow'un goşklaryny bolanlyk üçin her döwürde ýaşlar
Gurbanalar Edith'in şiirlerini okuyalar. Hatta hayran galaymaly. Ölleri dörüdücülükden daşırakta olan adamlarım şahirin şiirlerini yattan bilýärler. Be elbette on ruhu güýji. Häzir bir aýdym dinleýär, ol aýdymyň ady özgeler dinledim. Senin
Duğdun idim, nanın idim. Kalıplığım etmedim, Hudaya şükür. Käte göge gallım, kä gökten indim, emma hiç gitmedim, Hudaya şükür. İlkinci sözümü senden başladım, Duğdunu sıyladım, yalan yazmadım. Dine senin kışın bilen kışladım, dine senin yağdın bilen yağladım. Yitirenmi sen oyununda yitirdim, tapanmam sen oyununda taptım men. Sen molon son dünya akıl yetirdim, onun ehli peslik şadlığı bilen. Hok kayan eteğine oturan bağın dengesinden tabıtlı geçtim. Yine bir gün gökten soğulup duman şu bağın düğününe al şerab içtim. Nire gitsem menin bilen bollun sen seretsem on kusungu mekenin. Çalışman daş yurtlan gülleri bilen ayakta iyi koyun senin tikenin. Minnettarlık sözü sade olurmuş. Yolların ak olsun, uzağa gitsin. Bak uğa batsam bir kadaplı kış. Sen oyununda yatmak müyesser etsin. Hurmatly mehmanlar, öz bilişiňiz ýaly
teleyayılımlarda görýänsiň edin ha. Bilen şuunku dawaramydyň başynda da video şekillerde üns beren bolsaňyz, şahyrymyzyň döwletli maşgalasy bar. Oň beýik şygyrlarynyň bolşy ýaly, oň türeme bugün aramyzda mehriban çağalary, agtyklary, soğuklary şuunku dawaramyda gatnaşýarlar. Bir häzir ul hormat bilen söz berýäs. Türkmenistanyň gurulşy we Binagärlik jurnalynyň baş redaktory şahyrymyzyň gyýdy Ýazgul Edidowa. Kakam 80 ýyllyk doglan güni bellemäge ýyglandyk. Birlikde maşgalamyz bilen geldik, goň ýaz, begen ýaz. Şu taýda men bir zat hakda belläsim gelýärdi. Kuşkanysyz bolmaz, adamym arzusyz diýe. Adam hemişe arzuly ýaşaýar. Kakam goşklaryň içinde de şu dörüjülüğüne kän arzular hakyny aýdyp geçýärdi. Şoň birini aýdasym gelýär. Gidem soň ediljek sila hormatyň diri käm ýekije birini görsem diýe. Kakam elbetde özüniň goşklaryny söýülip okuljakdygyny bilip, şoň ýaly sila hormat ediljegini bilip, şo silaň ýekije birini görsem diýe-de. Elbetde häzir kakam ruh şatdyr. Tirsigini alandyr kakam. Ýene arzularynyň biri, men ömrümi şeýle ýaşaryn, goý gidemde men ýetmäýin bu dünýä diýe. Kakamyň bu arzum ýerine ýetdi. Hakykatdan hem häzir kakam diňe bir maşgalasyna, çağalaryna, çoğuluklaryna däl bütün halkyna ýetene. Elbetde onuň bize goýup giden serpaýy, men size bahasy serpaýy ederin şahlaryň elinden gelmejek serpaýyny häzir kun halkymyz ýürüne saklap ýörse-de şeýle şonu da kakam bize ýetene. Eýýäm güneş batypdyr, aýda agyl atypdyr diýip biziň çağalamyz, indi biziň özümiziň akdyklarymyz, kakam çoğuluklar dili açanna şo tetir bilen dil açýarlar. Elbetde şo akdyklaryna da çoğuluklaryna da ýetenak. Ya dört gyzym dört nur diýdäm diýip şeýle bir söýen gyýlaryna da ýetenak. Şu oturan zalak hemmeleri de elbette häzir kakam aramyzdan gidene 45 ýyl bolsa da ýyl gellikçe de şu kakama bolan söýgüniň hasam güýçlenýändigine biz gaty begenýäs, buýsanýas. Biziň naşa çağajyklarymyz oturýan, biziň akdyklarymyz, kakamyň çoğuluklary oturýarlar. Şularym hemmesi hem şu şeýle atalarynyň, babalarynyň bardygyny gaty begenýärler, buýsanýarlar. Şolaryň goşgulary bilen terbiýelenýärler, şolardan görel aljak bolýarlar. Şoňa münasip boljak bolýas. Ýanky arzular hakyny aýdamda, kakamyň arzularynyň şuň kunlarda amalaşýany kän misallar ýaňam goşgularda getirdiler. Bizim hormatly arkadaşymyz şu kakam eden arzularyny şuň kunna amala aşyrýan adamlar ýerdip men arkaýyn aýdyp biljek de. Sebäbi şäher gurun penjiresi giň bolsun. Şäher gün şähere başyny egsin. Binasy bek belen jaýlara awara durnulan ganat degsin niýede. Şo ganaty degen jaýlar häzir gurulýar. Biz şo bek jaýlarda ýaşaýas. Ya belen köpürler bina edilsin niýe? Hakyky şu binalar edilýär. Köçeler gurun diýär. Şo adam şo köçeden uğrasyn dünýä diýe. Hem şo köçe bilen dünýä getirsin niýe? Kakam şulardan arzuny biziň hormatly arkadaşymyz durmuşa getirdi. Bizim hemmämiz günlük günümizde görýäs şo zatlary. Elbette halkyň şahyry, ýöne bir halk şahyry däl, halkyň şahyry, halkyň süýüp okuyan şahyry. Hormatly arkadaşymyz her çykyşynda dörüjülük işgärler bilen duşuny, ýa watan hakyny aýtmaly bolany ýokman kakymyň sözlerini ýüzlenýänligim, elbette bulam ýa hakykatdan ikrar edilen şahyryň alamaty. Biz üçin, biz şu çağalar üçin, şu oturan zarlak adamın hemmesi üçin buýsançlymy kadýan hormatly arkadaşymyzyň parahatlyk, dostluk, dogonluk tazy kitabyny kakama dörüjülüň uly baha berdi. Ýagny Maktumly, Nur Halmamedow hem de Gurbanazar Edidow dünýä edebiýatynyň gymmatyny öz goşantlaryny goşdy diýip bilýär. Diňe bir türkmen halkynyň däl, dünýä edebiýatynyň. Elbetde bu uly baha biziň hemmämiz begendirýä, goňdurýa şo zatlar. Hormatly arkadaşymyz, ully kan sag bolsun aýdýan. Hormatly arkadaşymyň jan sag bolsun, başı dik bolsun, ýyl ýurt bähwetli, dünýä ähmetli alyp barýan işleri elmi dama ruwaçlyklary beslesin.
Dört kıydım, dört nur ediyde, ulan bayan fedleriyde, dört oğulli, dört ileride, vaat verem dıydılarına. Birin yadın, birin ardın, avadan seherenlerin, dört diregem, dört bakılıp, barına bakarım beni. Yiğit kimi bir erkini, iyinin günün hoşu bolun, adamın avrayınır bili, ırkhatları başı bolun. Durmuş burun lalaşın, yöne ara düşünsüdü, orun beri kömlümüdü, dılandırma eymide. Amantehat Anıtehatov Aşgabat şäheriniň Atawuşuk adynaky 125-nji orta mekdebiň türkmen dili edebiýaty mogulmy. Türkmenistanyň halk ýazgysy Magtymly adynaky döwlet bayragynyň iýesi Gurban-Nazar Ediýewiň 80 ýyllyk toýuna ýygnanyşdyk. Şahyrmy bugün ýaşap beren bolsa
80 ýaşy dolmaly. Şahir barada bizde köp ýatlamalar barly. Çünki biz onu öz gözümüz bilen gördük, onun goşgularyny dinledik. Men ol wagtymlardaky Türkmen Döwlet Üniversitetiniň Türkmen Filologiya Fakultetiniň okuyardım. Şahir öz goşgulary bilen bu yerde fakültete gelip şu yerde çıkış ederdi. Ona köp soraglar bererdik. Şahirin hormatlanýan dostlary bardy. Halil Kuliyev, ýaly Nazarullayew ýaly şahirler bilen çıkış edip şolaryň goşgularyny dinläp täsirlenerdik. Şol wagtlar Gurbanazar Ediýew Yazıcılar Birleşiginiň goşgu bölümine, dörözlük işgärlerini işleýän ýaşlar bölümine ýolbaşçylyk edýärdi. Şahiriň biz eserlerini öwrendik. Şu ýylyň fevral aýynyň 29-na mektebimizde geçiren çärämizde onuň garyndaş dogurlaryny, dost ýarlaryny çağırdyk. Bolsa okuwçylar da uly täsir alyrdy. Okuwçylar ören gydyklanýarlar, çünki olar şahiriň eserlerini ýatdan öwrenýärler, ýatdan aýdýarlar. Onuň goşgularyna aýdylýan aýdymlary ýerine ýetirýärler. Gurbanazar Ediýew öz işine, öz alyp barýan işine ökde adamdan birdi. Ol ýaşlary dogry ýoly görkezip, olaryň eserlerini okap, olara gowy maslahatlar bermegen başarýan şahirdi. Gurbanazar Ediýew ökde terjümeçidi. Çünki ol rus dilini hem de ingilis dilini gowy bilýänligi üçin ol daşary ýurtlaryň şahir ýazgylarynyň eserlerini türkmen diline geçirmekde de ullakan işleri başaran adamdy. Gurbanazar Ediýew sorag berenimizde ol öz ýazan eserleri barada şeýle gurrun beripdi. Men ýazan eserlerimi ikinji gedek işlemýärin. Ýazan wadyma da şol eser şu duruşuna da galýar. Sebäbi ol eýem ikinji gedek işlesen ol hakyky manisini yitirýär diýip aýdardy. Ol Mahtumul Praga uly hormat goýýardy. Mahtumul Pragagyň goşgularyny ýatdan bilýärdi. Köp goşgularyny okan wagtymyzda ol inni halkyň dilinden düşmän gelýän setirleri bar. Olar inni bugünkü gün halkyň arasynda atalar sözlerine öwrülip gidipdirler. Onuň bugünkü gün eserleriniň köpsi aýdym edilip aýdylýar. Onuň aýdymçy dosty Ategerli Garagdy fan şeýle de muhamçy meşhur kompozitormy Nur Halmamew tarapyndan döredilen aýdymlar bugünkü gün hemmeleriň dilinden düşmän gelýär. Şahir barada ol aradan çykandan soň bir goşgu ýazypdym. Gurbanazar Ediýew her wagt ýeni seni ýatlaýan, baharyň gelmegi sen bilen aýan, aladalan bilen başagay bolup ýatlanymda gijelerine ýatmaýan, güýdügelerine ýeni düşýän ýadyma, owada ýaşaýan sen bolsa onno ne gülleri geçirýärsiň ey gardaş, yalançyny taşlap baky dünýede. Eger mümkin bolsa getirip ondan yüregimi kursaňa salardym bada, goşgu ýazmak üçin iki adam hakly Mahtumul bilen sensiň dünýäde. Bir ýöne bir sanlyk seniň ýyzyňda, maňa seniň bilen gürleşmek gerek. Bugün stolumda hatar goşgularyň ýatyr, özüňe derek. Sen ýaşaýan, men ruhumda, oýumda, ýürek ýeki datdan tapýar teselli. Gurbanazar diýse, herkes tanaýar, goşgyň bilen adyň ýurdumy belli. Diýärsiň, sen özüňden närazy bolsaň, il senden şonçada radydyr rady. Goşgularyň açýar köňül älemin, sen döwrüň bahary, sen döwrüň ýady. Kä wagt ýüregime teselli berýän, sen güýdüň şahiri, ýadyň şahiri, serediň adamlar, sesi ýatanok, şahirim ölenok, diri ahiri. Ötükden adamlarymyzy, halipalarymyzy, meşhur ýazgı şahirlerimizi ýatlamak üçin şeýle uly mümkinçilikleri döreden, şeýle çäreleri geçilmäge ýol görkezden Mehriban hem Gahrman prezidentimize sag bolsun aýdýan. Mehriban prezidentimizin jany sag,
iyisi mundan beýlägem rowaj alsyn. Göwnüm, göwnüm, ediz göwnüm. Diýme muňa öwünligim. Otuda ser salan günüm, şonna bildim göwünligim. İl derdine ters bakmadım, onu duştan geçirmedim. Boňşymyň için yakmadım hem odunu öçürmedim. Aç bolmadım, yöne bolýan doklugymdan gägirmedim. Yigit kimin söýdüm iyli, söýýän hep gıygırmadım. Yöne şu miş gıssanyna, batylanna käte sussum. Özüm däl, dost yarım üçin seni köprek öňe tuttum. Özüm däl, dost yarım üçin seni köprek öňe tuttum. Bu Türkmeniň bahary dey, ýaşlygymyz geçýär bazam. İl başyna düşen işden bizi hiç saat goramaz. Ağlaly, bile güleli, murat tapsın maksat tutan. Biz näme bolsak şo bolaly. Bolsa bolýa eziz watan.
Senin adında ırkı bu dünya alayım artmasın ırkı bu dünya ırkı bu dünya menin ıhlas edin zatlarımın bari senin adında senin adında senin adında Biz ne olsak şovololi bolsa bolya idi Öğrendim. Durnolor. Durnolor. Ine şun ýaly ýollar bilen seni karşılan mennim. Öňem uçupsyňyz hatarma hatar. Yine uçorsyňyz uzakdan uzak. Ýöne bir gün meňem ahyrym ýeter. Bir gün ajal gurur ömrüme dozak. Oňat bilýän menden soňam aýlanyp geçersiňiz. Şu akymlar durmasyn. Ine şu anınca mekem baglanyp kökregimde yürek goýur urmasyn. Ýöne az ýalgyşdyn menden soňkular. Ýöne durmuş gara günler görmesin. Durna geler. Durna gider. Durna ger. İl daş çıkıp karşı alar durmasın. Her yıl seyne diyar men şu görnüşü. Her yıl göllem şu görnüşten doymaya. Durna geçye. Misli adam durmuşu. Durna geçye. Geçmesini koymaya.
Yerhal yolla yatan daş değerlikeni, artık değerlikeni yerim yüzüne. Yine hova qaralıp yağış çiğsine başladı. Leyli taşlar eda bilen taşlarını çöşledi. Beyle pikir etmeyendim men bu olayda bıçakta. Birden ağır oya battım. Ölüm hakta, ten hakta. Oya battım. Yokluğumda önküsse yağar yağış. Unşolong ağzını açar. Aynamıda çeker nağış. Dağ taraptan tayip gelir. Yaşıl şemal, nädik şemal. Niçik oya batarsın sen? Menin yokluğumda şo hal. Gelli şonunu gözüňme bir perişan halyň senin. Edil şunku howaýaly siýaýar şalyň senin. Hesretiň gara deňzine gark bolup ýürüşüň senin. Mensiz galan bu dünýäni dogdok diýip görüşüň senin. Diýdim şonna öz-özüme ey ýok zatlaryň pikirneden hey ýar şu halla taşlap gidip bormy bu dünýeden. Hey yar şu halla taşlap gidip borm bu dünýeden. Men Maýykulyba Adamnaky Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň 1-nji ýyl talebi Akmeňli Artekowa berkarar döwletimiziň bagtyýarlyk döwründe asuda asman astyna, parahat zemin üstünde, gahrman hemde mehriban arkadamyzyň saýasynda türkmen edebiýatyna, sunugatyna, öçmejek ýyzlary goýan ustadlara goýulan hormat sarpanyň uludygyny biz ýaşlar her bir ädimizi göz ýetirip ýaşaýarys. Aşgabat şäherimizde ýerleşýän Watan Kino Konsert merkezinde
Türkmen ustady Gurbannazar Ezizowyň 80 ýyllyk münasibetli Maýa Kuliba Adynak Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň agzybir talipleri, muallimleri bilen tomaşa etmäne geldik. Inha bu ýerde ustad şahyrymyzyň ömür ýoly, onuň döreden eserleri, hatda öz eli bilen ýazan gol ýazmalary bize görkezildi. Şol görkezilen video şekiller synlap, ýazan gol ýazmalaryny görüp, ýaşlarda türkmen edebiýatyna, sunugatyna bolan söýgüýimiz, sarpamyz has hem artdy. Şu pursatdan peýdalanyp biz ýaşlara şeýle ustadlaryň ömür ýoly bilen tanışmana, döreden eserleri bilen tanışmana döretip berýän mümkinçilikler üçin hormatly prezidentimize, gahrman arkadamyza tüý sürekden sag bolsunlar aýdýaryn. Gahrman arkadamyzyň jany sag, başydyk, ýyl wagtly, ýurda ähmiýetli tutýan tutumly işleri el müdamara başgyra beslensin. Senin aydın günlüğümde düşün bu dünya konkuyumuna senin gaybiyim mutlağı bağlıyım. Saçların nur et üstüme en başı şillere şeyle mutlu saçları kar bolu üstüme yağar saçların kar bolu üstüme yağar Şafakta görürüm yanan ağlam, gecede görürüm yanan ağlam. Men bir gayda sözlerim, men bir gayda sözlerimi sinla yapraklar yüzünde derin. Onda senin göz yaşını görerim. Şonun için bu dünyada Ben öğrenmeyi katı bağlılığa kaybediyen ben Suluryalık büyük şahsiyetler bilen ben Akbalımın duşmağı solar bilen dost olup täze eserler döredip solar bilen
Men onların benim feýde biçünden bir näçe eserler ýazyp berdiler, döretdiler. Adana bolsa men olar bilen Gurbanadar edip bilen bir Mario bir Moskva okuw gitmäken bir 2 ýyl ýaly tanış bolduk da onu Nurhan Mehmedov meni tanış etdi. Ullohan eserler ýazyldy. Ondan soňra Gurbanadaryň özi barka bir näçe ýa-da türkmen tekrary, dağlar, diýýär, aýdymlar dördi. Oturupdan dinleýärdik, gurulmaryny esdiýärdik. Ýöne Gurbanadar aramyzdan gidenden soň hasam kän eserler döredi Gurbanadaryň sözlerine. Gurbanadaryň aramyzdan gitmekligi Nurhan Mehmedow'a gaty agyr diýdi. Ol birede şey diýdi, geldi dostumyza bir ýadygar goýalyp därim. Dostlarıma deyip bir aydym ýadyrlar, şol aydymdan nähip bolsa ben şunu aýdyp berjek. Bir gün bagdy ýanyp köýsem, baky gelen o bahar meýsem, awraýgy ataňa oýsam, oğluna atyny oýsam, buda ýemeydanı oýsam, zemin asmany oýsam, gurmadymy goýsam gerek, deňiz uçsam dowam eder, dostlar Sehrany şähere goýsam, tohumy bahara goýsam, goýsam kettat goýsam, derdini ýene goýmasam, derdanymdan ýene kim başyny hesrete goşýar, Bahar Patlanyň ilkinji gününe Watan kino konsertlaryna Türkmeniň şahyr ogly Gurbanadar Ediýewiň 80 ýyllyk dabarasy belenip geçilýär. Şu pursatda şahyr hakyny gürlemek, onu da bir halkymyzyň ýüreginde ýaşaýan, öz şygyrlary bilen türkmen şygyryetine öçmejek ýyzgallaran Gurbanadar Ediýewiň bir dürüdülügi, onun şygyrlarynyň dünýäsi hakyny gürlemek, söhbet etmek hasam şu ülkenin ýakymly. Watan kino konsert merkezine şahyryň 80 ýyllyk toý dabarasy bir giňlerimli bellenip otuy. Bu ýerde dürüdülügi şäherler, alymlar, şeýle şahyryň şygyryet dünýäsine sarpa goýan yntanlaryň ählisi ýygnanyp şahyryň şygyrlaryny döreden aýdymlar dinlenýär, taňlar çalynýar. Şahyryň bir ajaýyp şygyrlary okulýar. Munyň özi şu ýerde tükredýän her bir kalby güýsünçden oly söz kelamyň aşky bilen ýaşaýan her bir insanyň zymanyna bir öz halkyna şeýle bagtyar zamanany beren dürüjülük şahsiýetleri, türkmen halkymyzyň geçmiş ruhy medeni mirasyna, sözdür däňlerlerine sarpa goýan gahrman, mehriban arkadaşymyza alkyşly sözler ýanglanýar. Gurbanadar Ediýew türkmen şygyryetine gelen gününden başlap ol özü bilen täze bir öwsüni, täze bir dünýäni şygyryete berdi. Eýam şol döwürde Kara Seyitli, Kerim Gönepet, Rehmet Seyidow, Mehmet Seyidow, Bernadar Hudaýnadarow ýaly bir halifalyga ýetişen şahyrlar bilen den hatarda
Kurbanlar edip bilen birlikte şiiriyet dünyasına gelen Anaverdi Ağabayıp, Halil Kuluyup, İtalmaz Nuri Fiyali şahirlerim döwrüň ruhu bilen sağlaşykly şiirleri, olaryň aýratynam bir okumuşlygy, dünýä söz medeniýetini bir kämil özleşdirip bilen şairler hökmünde edebiýata gelmegi şiiriýetiň sungat derejesine göterilmegine getirdi. Gurbannazer Edipowyň ençeme şiirleri aýdym öwrüli, sady öwrüli, şunuň bilen birlikde de şairiň diňe bir türkmen paýesyna däl, eýsem şiirleriniň ençeme dilleri tercüme edilmegi bilen dünýäň söz medeniýetinde de şairiň şiirleri bir öçmejek ýygarlardy. Gurbannazer Edipow diline aýratynam onuň türkmeniň bir sadan ogly kompozitor Nurhan Mämetow bilen dörejülükli, dostlukly gatnaşyklary hakynaky bir ýakymly görüňler, hasam her bir insanyň köňüne bir heýdaly duýgular salýaty. Gurbannazer Edipowyň, Nurhan Mämetowyň Türkmeniň söz medeniýetini, saz medeniýetini baýlaşdyrmakdaky koşundy ägir bir giýmüşçüligi bilen tapawutlanýar. Haçanna bir şairiň Türkmen sahrasy, dağlar, ýazlar ýaly, ýa-da bir mehremenäniň ajaýyp pudusynyň bar ruhuny, mulaýymlygyny, onuň terligini, tereňligini özüne siňdiren uzak ýaýladaky enäniň pudusy bilýän aýdymy bugünkü Türkmen aýdym sanatyny hasam bir ajaýyp aýdym bilen baýlaşdyr diýip aýtmak bolar. Şonuň üçin biziň şuurlarymyzda da şair Gurbannazer Edipowyň şiirlerine döredilýän aýdymlar bir ýygiderli ýerine ýetirilýär we biziň ýaş nesilmizde watany söýmäge, ýurduny söýmäge, bir ene mukaddesligine sarpa goýmaga, şonuň bilen birlikde de gurmaga, döretmege, türkmeniň bir aňyrdan gelýän asylly ýörelgeleri ýaş nesilleriň kalbyna salmaga, şonuň bilen birlikde de watany söýgüni bir döretmekde ägir uly ähmiýetiniň bardygyny noktasy melýär. Şu ýerde de bolan her bir çykyşda da bir döwrümizin bir ösüşi, bir şiiriýetiň, aýdym sazyň döwrüň ruhuna laýyklykda, insan köňülleriniň bir ýaşaýyş bagtyarlygyna bolan söýgüsini öz mazmunyna demleýänligine hakyna täsirin gurulňlar edildi. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne Gahrman Mehriban arkadamyzyň halkymyza peşkeş beren ajaýyp döwrüne sözüň, sazyň belentden belent sarpalanýanlygyny, beýikliklerin hem sarpalanmagynyň türkmeniň millet hökmündäki beýikliginiň hem onuň mertebe şanynyň dünýä ýüzüne barha aýdym bolup, saz bolup ýaýlanlygyny nişanlar. Öz halkyna şeýle bagtyar zamanany beren, döwletli döwrallary peşkeş beren Gahrman Mehriban arkadamyza tüýsürekden tag bolsun aýdýar. Goý Mehriban arkadamynyň jan sag bolsun, başy dik bolsun, il halk üçin alyp barýan asylly işleri, diňe rowaşlyklara beslensin. Goý biziň garaşdy tarap Türkmenistan döwletimizde bagtyarlyk aýdymlarynyň sezi arşa çelli belentde ýanglansyn. Bahar meyli fenne Çıksın seyrana Türkmen fehradine Alır gülleri Başın sibateni Vayar hayrana Eren dağlarında İğnen yelleri Başın sibateni Vayar hayrana Eren dağlarında İğnen yelleri lay, la lay, la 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 la
yağışı yaraşa yaylan yadına gerçekler bendidir aşık gıybına dedin boşu tutar kızak tadına hayrat dillerimi şiirin dilleri dedin boşu tutar kızak tadına hayrar illerimi şiirin dilleri Sağ olun. Duyup halkın üflegini kalbini Nuru biflediniz gelçek alnını Bahtiyar ettiniz Türkmen yurdunu Bahşettiniz beyik dövr arkada Bahtiyar ettiniz Türkmen yurdunu Bahşettiniz beyik dövr arkada